Essalawmaleýkim gadyrdan dostlar we tanyş bilişler. Hemmäňize jan saglyk we işleriňizde üstünlik arzuw etýän. Öz bilşiňiz ýalak men ýaňy ýakynda Türkmenistan ata watanymda üç aý bolup geldim. Şondan diýseň gowy täsirler maňa ýetirdi. Oň täsirleriň biri ata watanymda ilim günümde diýseň parahatçylyk Adamlar şowukly, bir tüýsli bir toý bilen, sadaka bilen, birek-birek bir sylamak bilen, aragatnaşyk bilen birek-biregi sylaýarlar. Hem toýlaryna bolup gördüm, hem ýaslaryna bolup gördüm, hem sadakalaryna bolup gördüm. Diýseň maňa gowy täsir ýetirdi. Ata Watanyma, ilime-günüme diýseň guwanyp we buýsanyp gaýtdym. Gaýdamda Elbetde, men Türkmenistan ata Watanynda bolamda bir bäş welaýaty, ýagny bäş prowinsiýaly, indi iňlisçe aýtsak, ýa-da bäş sany ülkesi, bäş topragy aýratyn gürrüň etsek, hemme şo welaýatlara, şo ülkelere baryp gördüm. Dogan-garyndaşlary gördüm, hossarlary gördüm, tanyş-bilişleri gördüm, kursdaşlarymy gördüm, gruppadaşlarymy gördüm, ondan soň çykarylan gördüm. Dost-ýarlarymy gördüm. Hatda maňa bir ýat adamlaram diýseň bir bir tüýsli bir ýakynlyk etdiler, hossarlyk etdiler, gowy syladylar, gowy hormat goýdular. Öz ýutubda görşüňiz ýaly Tuwakguş Türkmen ilimiň adynda aýdym bilen, saz bilen, ondan soň gazal bilen diýseň diýseň gowy garşy aldylar we Otagda aýladylar, görkezmeleri ýeri görkezdiler, owadan ýerleri, ýadygärlik ýerleri, zyýarat ýerlerini zyýarat etdim. Şo dileglerimiz, arzuwlarymyz, dogalarymyzam kabul bolsun inşallah. Hemmäňize jan saglyk bolup, işleriňizde üstünlik, ýurduň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz, öz topragymyzda, ata Watanymyzda ýa-da dämi Ýat ýurtda-da ýaşaýan bolsaňyz, işde bolsaňyz, okuwda bolsaňyz hemmäňize üstünlik arzuw etýän. Adam bir ýagşy niýetde bolmaly, ýagşy arzuwda bolmaly. Mydam bizem ýagşy niýetde, ýagşy arzuwda. Biz ata Watanymyz, ilimiz, günümiz mydama şu öz bilşiňiz ýaly dürli taryhy döwürlere geçseňem, etseň, Şoňa gyzyklansaň zat parahatçylyga üns berýän ýurtlaryň biri halkyny başardygyndan elinden gelýän işleri her tarapdan bolsun ykdysady, maddy, ondan jemgyýet tarapdan haýsy ýurtda haýsy ýagdaýda bolsa şo başardygyndan ýurduny, halkyny, ilini-gününi horlamajak bolýar. Oňa oňa bolsa özüňiz şaýatdysyňyz. Indi dogry Türkmenistan ata watanymyzda il günümizde käbir kemçilik bar, kemçilik ýok däl, kemçilik hemme ýurtda bar, diňe biziň ata watanymyz ilimizde günümizde däl, işsizlik ýa-da däme başga kemçilikler bolýan ýagdaýlar zatlar. Bar weli biziň ýurdumyz ýene ata watanymyz diýseň hol arassaçylykdan ýaňky parahatçylykdan öňe öňe pikirini öňe sürýär. Hosanda ösüş ýagdaýda ýawaş ýawaşdan birden ösýär. Indi biz Kanadada ýaşap ýa Amerikada ýaşap ýa Şwesiýada ýa Germaniýada ýaşap o ýurtlar bilen biz ony deňeşdirip bilmeýäs. Onuň däplerini ne ne dessurlaryny ne-de milli ýagdaýlarymyzy ne-de medeniýetimizi ne-de bir ykdysady tarapdan, medeni tarapdan, başga taraplardan hem hiç deňeşdirip bilmeýäs. Sebäbi bular bir asyr bizden öň bir ýagdaýlardan başyndan geçirenler, ençeme ýyl mundan ozal başyndan geçiren, geçiren göreşip gelen. We göreşip göreşip hem ahyrda şu wagtky häzirki bir ýagdaýda ýetip otyrlar ýigriminji asyrda käbir taraplardan biz taraplardan gowy, Käbir tarapam biz tarapdan hem gowam däl. Mysal üçin biziň özümizde dogan-garyndaşlaryň arasynda boldum, tanyş-bilişleriň arasynda boldum. Şonda diýseň ysnyşykly, sylag, hormat, birek-birek bilen sadakada, toýda aragatnaşyklar bar. Emma gynansagam käbir ýurtlarda ýa Ýewropada ýa-da neme Amerikada aýtsak, ýa biziň nemede Afrikada bu ýurtlarda käbir ýurtlarda o ýagdaýlar ýok. Sebäbi bir kynçylykly ýagdaý döräpdir. Adamlar diňe puluň yzynda gezer ýaly edipdirler. Diňe pul, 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 pul. Sebäbi ýaşamak üçin hem näme, birinjisine pul gerek. Jaý almak üçin, maşyn almak üçin, ogul öýermek üçin, gyz çykarmak üçin, sadaka bermek üçin, toý etmek üçin, Ýer almak üçin hemme zatlara pul gerek bolup durýar. Emma puluňam näme öz ugry bar, gazanjy bar. Her hili ýagdaýda, dogry ýagdaýda, nadogry ýagdaýda para almakda, para bermekde her ýagdaýda özleri neme etýärler. Şo ýagdaýlary adamlar mejbury ýagdaýda şo ýagdaýy döretýärler. Mejbur bolmasa adam ony ýaly bolmaýar. Indi biz özüňiz bilşiňiz ýaly geçen asyrda. Ýigriminji asyrda, häzirem biz ýigriminji asyrda ýaşap ýörüs. O wagtlarda başga döwlet döwlet ýolbaşçylarymyz bardy, indi häzir bolsa başga döwlet ýolbaşçylarymyz bar. Bularyň her gaýsy öz prosesini, öz döwrüni öz geçirip geçirýär. Emma geçiren ýagdaýy hem parahatçylyk ugrundan geçirilýär. Şoňa hasam biz begenmeli. Indi özüňiz görşüňiz ýaly, goňşy ýurtlarda ýa ýaşap ýören ýurduňyzda Orsýetde bolsun ýa Türkiýede bolsun ýa başga ýurtlarda görüp otyrňyz adamlar ekonomiýa tarapdan nähili gysyş astyna alýarlar, nähili adamlaryň o taýda hukugy ýok ýa-da däme iş ýagdaýy diňe sekiz sagat däl-de on sagat, 12 sagat işleýärler ýa-da dä işläbem puluny alyp bilmän ýörler. Gyzym strahwanda ýok ýa bime bime insurance diýýär iňlisçe o ýagdaý ýok adama hukugyna o taýda Ol ýüze seretmeýärler gynansagam. Ozam aýlanyp dolanam hemme zatlaram Birleşen Halkara Guramaň üsti bilen ýa Gyzyl Aý ýaly jemgyýetiň üsti bilen ýa başga edaralar, organlaryň üsti bilen Ýewropa ýa-ki OBSE diýýär şolaryň üsti bilen çözülmeli. Olardan gynansagam özleriň olaryň özleri para ýatypdyrlar. Özlerem boýun alýarlar şu para ýatanyny. Ýogsam olaryň gije-gündiz şunuň aladasy, adamlaryň hukugy, adamlaryň saglygy, adamlaryň kynçylyk ýagdaý meselelerini çözmekde pikirde bolmaly. Emma gynansagam ýok, biziň hem elimizden gelýän zat ýok, diňe bir aýtmasak, diýmesek, şu zatlary iliň, ýolbaşçylaryň gulagyna ýetirmesek, il-günüň gulagyna ýetirmesek başga zatymyz ýok. O-da her zadam parahatçylyk ugruna, ne jenjal bilen, ne syýasy ýagdaý bilen, ne-de dämi adamlaryň aňyny aldamak bilen, ne-de ýurduňa şalta gatmak bilen. Umuman aýtsaň, aýdyp oturmaly zat köp. Diýseň ýurdumyzda toýlaryna, däp-dessurlaryna, öz dinlerine diýseň berk bolup saklapdyrlar, saklabam gelýärler. Kim bolsa gidipdem metjide gatnap ýör, kim bolsa öz öýünde namazyny okap ýör, kim bolsa öz öýünde 50 gramly, 100 gramly içip, öz göwnüni hoş edip ýör, oglan-uşak bilen ýa dostlar bilen. Diýseň bir erkinlik, bir azatlyk bir gördüm men o tarapda. O tarapdan görsek, elbetde, käbir syýasy düşünjelere görä başga ýagdaýlar bar. Biz o düşünjä girmejek bolýas. Onuň hem sebäbi özüňiz gowy düşünýäňiz. Syýasy ýagdaýlar zatlar ol çylşyrymly düýbünden çylşyrymly. Nirde bolsa gynansagam gan dökmeden barýar. Iliň ganyny döküp adamlaryň aň düşünjesini zaýalap, durmuşyny zaýalap özleri başarsaň hökümede geçjek bolup, ýolbaşçylyk etjek bolup ýa-da dämi dürli ýagdaýlar bilen ýa-da dämi Orsýetiň oýnagy bolýarlar ýa-da Amerikanyň oýnagy bolýarlar häzirki görnüşde. Indi gelejekde belki belki belli däl Hytaýyňam ýa-da Indiýanyňam oýnagy bolmaklary mümkin. Sebäbi o ýurtlarda-da dämi diýseň halk köp. Ondanam ýaňky neft gaz çykýan ýurtlar bar. Diýseň baý ýurtlar mysal üçin Arabystan Saudy ýa-da başga arap ýurtlar başga ýurtlar şo olar-da dämi başardygyndan şuny ýaly bir kiçi ýurt ki biziň Türkmenistan ata watanymyz ýalak Indi bir ösüşli ugrunda bolsa, ýa Amerikaň özem şon ýaly başa-da şalta gatyp ýa dämi dürli radiolary döredip, dürli kepleşikleri döredip, dürli neme neme propaganda diýilýär, o ýagdaýlary döredip, başarsa şol ýurdy bulaşdyrjak bolup ýurduň baýlygyna göz tikýärler. Elbetde, nefti, gazy ýa togy näme ýer baýlyklary, baý ýeriň üstündäki baýlyklary bilen öz isleg bahasyna berse, onda bu ýa hemme zada gülally-güllük bolýar, demokratik bolýar. Hiç hili bir kemçilik ýagdaý bolmaýar. Ol olaň özleri şeýtdämi adamlaryň aňlaryny zaýalaýak gelýärler. Özüňem görşüňiz ýaly goňşy ýurtlaryňyzda görüp otyňyz ýa-da ýaşap ýören ýurduňyzda görüp otyňyz. Umuman aýtsam, men položitel, ýagny dogry pikirim bar. Türkmenistan ata Watanyma, ilime, günüme, dogan-garyndaşlaryma, hasam öz döwlet ýolbaşçylaryna, emigrasiýa bölümine, içeri işler ministrligine, ondan soň Goranmak ministrligine, ondan soň Daşary ýurt ministrligi, ondan soň başga ministrlikler ýurdy içinden hem daşyndan näme ara gorap adamlaryň parahatçylyklaryna has üns berýärler. Ol has gowy zat. Has gowy begendim. Teke bazaryna baryp gördüm Aşgabatdakam. Ors bazaryna şon ýaly bazarda görsem dämi her kimem aluw her kim aluw satuw öz iş bilen derdi bilen dertleri bilen i bir tüýsük asuda bir ýaşaýyş gördüm aýtjak bolýan zadym. Elbetde, ýaňy öňem hälem belläp geçdim, öňem ýutublarymda belläp geçýän, kemçiliksiz hiç hili ýurt ýok. Haýsy ýurda gözüňizi tutsaň, tutup görüberiň. Ondanam sistem hakynda gürrüň etjek bolsak, sistem hiç ýurtda-da bir düzüw däl. Biziň öz şahsy pikirim boýunça, sebäbi biz indi 30 ýyl, 37 ýyldyr, 40 ýyl biz göreşip gelýäris sistemler hakynda, dünýä dünýä sistemlerini görýän bir azajyk bir ganymat, mysal üçin Kanadanyň sistemini aýdaýyn, bir bölegini. Kanadada dogry dogry medisina mugt, onsoň ýaňky keselhanalar mugt, ondan soň kitaphanalar mugt, ondan internet köp ýagdaýlarda zatlarda o-da mugt, onuň kitaphanalarda şoň ýaly. Onsoň döwlet döwletiň özi ilden günden nalog alýar, her bir iýmitden, iýmişden her näme alyp görseň şondan nalog alýar. Mysal üçin sen telewizor alan bolsaň bir 200 dollara şony 250, 270 dollara gutarýar. Şony 70 dollaryň ýa 50 dollaryň içine gohar bolup galýar. Diňe bir telewizoryň özüne. Onsoň iýip-içme aňry zatdan görseň hasam köpelýär. Onsoň şo pullar döwletiň özi şi öýsüzlere ýa işsizlere ýa-da maýyplara ýa ýaramaýanlara şo el-aýagy agyrlary bar ýa ýurtdan ýurtdan täze gelipdirler şu ýagdaýlaradyr adamlara pul şoňa pul şoňa geçirýärler. Ýagny aýtjak bolýan zadym bir tüýs halkyny razy etýärler. Onsoň bize şu bir günüň içinde ýa bir ýylyň içinde bolmandyr. Ençeme ýurtlarda-da biz ýaňky nemeler bilen metisler metisler bilen ýaňky amerikalar bilen ýa başga dörüklerine britiş diýýärler, olar halklar bilen zatlar bilen özleri göreşipdirler. Ahyrda şu gün netijä gelipdirler. Sen hökmän göreşmek diýen zadyň hökmän bir gan dökmek däl-de, adam bir dogry pikirleri zatlary ilini gününe ýeretip ýetirip bilýär. Mysal üçin maňa köp aýtýarlar, haýyş etýärler, nähili Kanadada okap boljak, nähili işläp boljak, iş ýagdaýyny soraýarlar. Elbetde Kanada döwleti kabul etýär, o-da bir biz ýalak bir ýurdumyza baryp bilmeýän bolsak ýa neme ýa uruş gidip oturan ýurtda bolsa ýa-da näme ýa-da dürli ýagdaýlar, kynçylykly ýagdaýlar ýurdunda bar bolsa, şoňa şolary kabul edip bilýär. Okuw ýagdaýda hem internasional okuwlar bar zatlar we oňa men aýtdym, iberýänem tanyş-bilişlerime soraýarlar zatlara neme Kanadanyň Türkiýede ilçihanasy bar hem konsulstwasy bar. Hem başga ýurtlarda-da bar. Onsoň şol ilçihanaň konsulstwasynyň ýa-da neme şol saýtyna weblagyna girip görseňiz şonda iňlis dilinde ýa-da türkçede türk dilinde ýazgyldyr. Ýa-da jaň edip sorap bilersiňiz. Dürli dürli ýagdaýda gelýärler. Ýa turist ýagdaýy hem şon ýaly ýagdaýlar ýagdaýlar bar. Turist ýagdaýy bolup geljek bolsaňyz bardy geldi neme bar ýaňky Ýaňky näme? Ýaňky Şengen diýen ýaňky käbir Ýewropa ýurtlary girip çykan bolmaly. Onda bankda pul näçe pul goýmaly. Ondan soň dokumentlerini sazlaşdyryp niräk barjagyňy zatlaryňy hemmesini ýazmaly, görkezmeli. Onda sen näçe üç aýlykdan mysal üçin rugsat berýärler. Üç aýlykda sen işde işde görkezip hem bilýäň işläp. Ýa-da gezelenç edip onam görkezip bilýäň. Bir hili ýagdaý bar. Ondan ýagdaý şo pul alyp galýaň sebäbi erti gün öwrülipdäm öz ýurduna zadyna barar ýalyk edip alýarlar. Sebäbi bäri bu ýurda gelýän adamlar köplençdäm yzyna barasy gelenak. Sebäbi köp ýagdaýlarda ýeňillikler bar adamlar üçin döwlet adam üçin diýipdämi bir bölegini bir bölegini aýdyp biljek. Sebäbi bu ýurtda-da kemçiliksiz ýat ýok. Sebäbi öýsüzem besbirem bar, narkomanam bar, ogurlygam bar, ýa atuwam bar, adamlar birek-birekini aldap ogurlyk edip ýörenem bar. Dürli-dürli ýagdaýlarda zatlar, kemçilikler zatlar bar. Neşe madda diýseň O ýagdaý bar. Emma Kanada döwleti bu ýagdaý bilen dürli ýerde göreşýär. Deňizden gelýän ýaňky parohodyň üstündäki gelýän ýagdaýlar zatlardan ol goňşy ýurtlardan ýa-da gämi neme samolýot ýa-da howa kema ýa-da neme uçgy Teýýara bilen dürli ýagdaý bilen gelýän adamlaryň göreşýärler, göreş alyp barýarlar, emma näme bir döwletiň eli bilen diňe göreşen ol däl, biz halkam goldamaly, halk şol şo ýagdaýlary etmeli. Türkmenistana gördüm men, eşitdim hem şon ýaly narkotik ýagdaý diýseň arassalanypdyr we arassalybam ýör. Şu narkotik arassalanmak kimiň peýdasyna? Elbetde halkyň peýdasyna, döwletiň peýdasyna döwlet bir iş etme diýýä, şoň näme esasyndan aýtýa, şoň şoňa bir oýlanyşmaly, pikir etmeli, şo bize peýdalymy ýa zyýanlymy? Mysal üçin nas atmak diýýä. Nas atmak nämä peýdasy bar? Özümizi aldaýas, miýe pulumyzy geçirýäs. Miýe çilim çekmek şoň ýaly. Ýa-da dämi narkotige zaýlanmak. Narkotik birinjek adamlar zaýlanýar Daniýasyň döwründe. Azajyk rugsat beren ýagdaýda. Onsoň ol birinjek öýler ýykyldy. Köp adam ýykyldy. Biziň elimizden gelýän işem ýokdy. Narkotik bolsa Owganystandan ýa Eýrandan şoňa meňzeş gelerdi. Ýa dini düşünjeler zatlar ýaýradyp zat adamlaryň aňlaryny zaýalap ýurdy başarsa başarsalar bulaşdyrjak bolýardylar. Her nätsin ýene şu döwlet bolsa şu ýagdaýlardan halkyny ilini gününi gorap gezdi. Türkmenistan öz türkmen halkyny ýa türkmen döwleti öz halkyny goramasa onda kim goramaly? Daşary ýurtlardan görüp otyňyz her kim öz bähbidi üçin. Her bähbit üçin adamlar başarsa zaýalajaklar, başarsa şol ýurda zata zyýan ýetirjekler. Onsoň käbir firmalary zatlary özüňiz bilşiňiz ýaly ýurtdan diýseň arassalapdyrlar, çykarypdyrlar. Oň gowy dogry peýdasam bar, zyýan peýda zyýaly peýdasam bar. Zyýaly peýdasy adamlar işsiz gezip ýörler, işsiz bolýarlar. Peýdaly ýagdaýlar adamlaryň aňyny zaýalatmaýarlar. Ol firmaň ady bilen gelýärler, tijaret diýip ýa täjir diýip ýa dürli ýagdaýlar bilen. Olaryň hem herkesi öz ýagdaýlary bar. Men o nemäni öňüne geçip bir zat diýsem ony gollamak ýa-da däme neme demem tankytlabam oturamok. Ýa-da begenibem oturmak. Sebäbi ikiçäkli, sebäbi her döwletiň özi bir ýedi ölçäp bir keser diýlişi ýaly, olaryň özleri ýedi ölçäp bir kesýärler, özleri gowy bilýärler o ýagdaýlary. Umuman aýtjak bolýan zadym käbir zatlary biz dämi özi şu wagt elimizden gelýän işi etmeli. Etmeli işimiz birinjisinde ata watanymyz ilimiz günümiz şu parahatçylykda alyp barýar, dogry ýol alyp barýar. Ony biz öz şahsy öz pikirim ony gollamak gerek. Ikinji ýagdaýdan ýaňky bir okyjaklar bar, şolara ýol ugratmaly, görkezmeli. Nähili ýagdaýda, indi Orsýetde bolsun ýa Türkiýede bolsun ýa Kanadada bolsun ýa başga ýurtda bolsa, şol okutmagyň ugruna elimizden gelýän işleri etmeli. Şo-da biziň öz çagalarymyz, öz doganlarymyz, öz hossarlarymyz, öz garyndaşlarymyzyň oglan-uşaklary ýa tanyş-bilişlerimiziň ýa ildeşimiz, hiç kimem bolmasa-da. Ýa-da şu iş ýagdaýda hem elinden gelen geljek bolmaly, elimizden gelen kömek etjek bolmaly. Men gördüm welin obalaryna baryp gördüm. Balkanabatda ýa başga welaýatlarda zatlarda gowy-gowy jaýlar salypdyrlar. Jaý, maşyn edinipdirler. Ýaşaýyş durmuşlary düýbünden üýtgäpdir. Gowy-gowy jaýlara eýe bolupdyrlar. Elbetde ony aýtýan zadym bir tarap bilen aýtjakka-da, iki tarap bilen hem aýdyp bolýar. Sebäbi jaýsyz hem horluk çekip ýören bar. Indi ýagdaý ýaşaýyş ýagdaýy başga tüýsli biziň öňki sosializm döwür däl ki döwlet adamlaryň pikirine bolsun zat etsin indi be häzir bolsa new liberalizm diýýär liberallar sebäbi munda baýlar baýlak baýlak baýlanýarlar baýak geçýärler garyplara garyp düşýärler işsiz düşýärler onuň üçin işsizden işsizden ýaňa näme çekýärler ýa neşe madda ýatýarlar ýa içgä ýatýarlar ýa ogurlyga ýatýarlar ýa-da mejbur bolup hemme ýagdaýlar. Emma şo ýagdaýlardan göreşip bolýar we düzeldip bolýar, eger düzeltjek bolsalar, düzeltmek pikirinde bolsalar. Ýa ýok-da bolsa-da, indiki ýaşaýyş durmuş şunuň ýaly bolup alyp barýar, ýöne her bir zada neme edip, goşulyşyp, zat edip, bir zatlary bulaşdyrjak bolup oturmaly dälmika diýip pikir etýän. Biz şony özümiz öz pikirimiz boýunça položitel dogry ýoldan çözgüt tapmaly diýjek bolýan. Biziň özümiz sebäbi näme Türkmen sähradan Türkmenistana geldik 1983-nji ýyl mejbury ýagdaýda Türkmenistanda ýaşadyk. Türkmenistandan hem bize meň özüme däl munuň graždanlygam berilmedi. Türkmen raýatyny hatda jaýymam elimden aldy, elimden aldy, wid na žitelstwam elimden aldy, ýaşamak üçin ygtyýarnamamam elimden aldy. Men aýtdym mejbur boldum däl özüm çykmaly gaýtmaly boldum. Emma çykyp gaýdyp Ýa ýurtda ýurtda ýaşaýan diýip, agzyma gelen zatlar, şaltak gepler zatlary ýurdumy, ata watanymy hiç haçan aýtmaryn. Ýa-da däm radio, Azatlyk radiosy ýa şoňa meňzeşler zatlar ki günbataryň oýnagy bolup ýörler, olaňam oýnagy bolmaly. Bulaň ýollary öz şeýtanyň ýoly diýip men düşünýän. Sebäbi olar siziň iň gowy kemçilik zatlaryňyzy aýtýar, siziň damaryňyzdan turýar-da, Elinden gelýän işleri ýok, bolubam bilmez. Sebäbi o meseläni, içki meseläni ýurduň içinde çözülýär, daşynda çözülenak. Indi görüp otyrmyz, Türkmenistanyň ilçihanalary dürli-dürli ýurtlara, ýurtlarda bar, türkmen baýdagy indi şo ýurtlarda-da parlap dur. Diýseň gowy, guwanmaly, buýsanmaly zat. Men aýtjak bolýan käbir zatlarym şahsy pikirlerimi aýtýan. Şahsy pikirlerim indi käbir adamlaryň pikiri boýunça dogram bolup biler, nadogram bolup biler. Bul öz siziň şahsy pikiriňiz. Şahsy düşünjäňiz. Men hökman her her zada goşulyşyp ýagny her bir zada-da burun sokup ýörmerin. Ýa özüme rugsat hem bermeýän o ýagdaýy burun sokmaly bolsun. Ýok. Şonuň üçin ägä boluň. Öz ýaşaýşyňyz bilen boluň, durmuşyňyz bilen boluň. Başarsaňyz okap ýörüň, şu okuw ýerleriňizde gowy diýip neme, gowy okaň, ylym alyň, bilim alyň, düşünje alyň. Şu ýurtda, öz ýurduňyzda, öz ata watanyňyzda, öz iliňizde, günüňizde Bilim ministrligi dokumentlerini kabul etdi, adatda şo işe ýerleşseňiz, şo işde-de siz näme köp işleri edip bilýäňiz. Halkyňyz bilen, iliňiz bilen, günüňiz bilen bolup däm hyzmatlar edip bilýäň. Adamlar bilen dogry gürleşmäni, dogry gatnaşmany, dogry eliňden gelen kömekleri edip bolýar. Hemme zat pul däl. Bizi pul aňymyz zaýalady, zaýalabam otyr. Adamlar bir tüýsli psihologiýany döretdiler, hemme zat pul bolmaly. Pulsuz bolsa adam hasabyňda ýok. Hatda seni Hudaýam tanymaýar diýýär, pygamberam tanymaýar diýýär, palanam tanymaýar diýen bir öz ata atalaryň nakyllarymyz bar. Adamlar şuny ýaly şu derejä ýetiripdirler. Hiç şu ýagdaý bolarmy? Hany indi biziň adamkärçiligimiz, hany biziň neme türkmençiligimiz, hany biziň imanymyz, hany biziň musulmançylygymyz, hany biziň ile-güne uýýan zadymyz, hany biziň ýüregimizdäki wyždanymyz? Indi ol däl-ä. Indi bir belli bir ýerde okapdyr, indi Orsýetde bolsun ýa Kanadada bolsun ýa Türkiýede bolsun, şo tüýsli gürrüňsiz dälmi, şoň diplomyny kabul etmeli güler ýüzli. Käbir kemçilikler zatlar bar, biziň öz ýurdumyzda şuny okadanaklarmy ýa ýokmuşdykmy, şo ýagdaýy ymtyl ymtylatmaly, şoňa ýardam etmeli. Şo ýene öz ýurdum, ata Watanym, ilim-günüm diýip gelipdir. Şo ýurtda ýene hyzmat etjek bolup barypdyr ýa barýarlar. Biz bir tüýs etmelikä daşary ýurda çykan studentler ýa işgärler bir tüýsi ýurduny özleri dolanyp barmasyn. Öz olaň öz ýurdy, öz ata watan, öz ili-güni, öz dogany, öz dogduk mekany. Taçyk Türkmenistanyň haýsy welaýatynda dünýä gelen bolsun, haýsy obasynda dünýä gelen bolsun. Şu öz watandaşlarymyz, öz ildeşlerimiz, öz doganlarymyz, öz hossarlarymyz dogry meň şo şo ýurduň dämi raýatçylygym ýok. Ýa şuny ýaly ýagdaýlar meň ýagdaýymdan başymdan geçdi. Ýa geçmemmi? Men häzirem näme göreşerin, göreşimi alyp bararyn, emma dogry ýol bilen. Başarsam ilime-günüme dogry ýol görkezerin, başarsam ilime-günüme kömek etjek bolaryn. Elimden gelýän bolsa, elimden gelmeýän bolsa ýok. Meň okanymda ýok. Gelip men size wiza düzeltip bereýin, okuw ýagdaýyňy düzeltip bereýin, iş ýagdaýyňy düzeltip bereýin, gül ýaly edip bereýin, işe ýerleşdirip bereýin, pylan, pylança bermeseň, şo pylança geçirseň meň hasabyma şun ýaly, şun ýaly bolýar diýip. Ýok. Olar men aýdybam bilmen, diýibem bilmen. Her zat öz usuly bar. Türkmenistan öz daşary ýurt ministrligi bar. Onda immigrasiýa bölümi bar. Ondan soň ýaňky biziň öz ilçihanamyz bar, konsulstwamyz bar. Dürli-dürli kada-kanunyň üsti bilen şoň bilen çözüň, şoň bilen geliň. Baş üstüne elimden geljek zat bar bolsa. Men şoň üçin aýtýan, gerek zat elimden gelýän bolsa baş üstüne. Sen meniň doganym, garyndaşym, hossarym, watandaşym, ildeşim. Ganymyz bir, hemmämiz bir türkmen. Gel şuny ýaly ýagdaýda birek-birege kömek etmejek bolsak, diňe pul üçin ymtyljak bolsak, onda özümiz näme onda? Ýaşaýşymyz, durmuş nememi? Girjek ýerimiz-ä bir iki metr çukur. Iki metr, bir metr ýarym bir matany özümiz bilen ak matany äkitjekmi ýa äkitjekkäm ol öz ýerinde. O näme bolsaň boldumy şo? Geliň onda bir indiki nesilimiz biziň bir gowy ýaşar, dogry ýaşar ýaly edeýliň. Adamlara adamlara kynçylyk ýagdaý döretmäýliň. Ýoluň ýol ýoluň ugrunda ýa işlerde ýa edaralarda zatlarda bir biziň indi ýaşlarymyz neslimiz başga tüýsli bolup däl başardy her kim bolsa öz ýüreginden duýgusyny watanyny ilini gününe hyzmat etjek bolýar. Meň öz şahsy pikirim ýa şon ýaly şun ýaly düşünjäm bar. Şonuň üçin hemmäňize jan saglyk, ýurtda parahatçylyk, ata Watanymyza begenýän, guwanýan, buýsanýan, baýdagyny nirde bolsamam gollaýan, ogşaýan, üpýän, sebäbi öz ata Watanym, ilim günüm, dogan garyndaşym. Öz döwletimiz bar. Öz döwletimizi başarsak biz dikeltjek bolmaly. Başarsak peýdamyzy ýetirjek bolmaly. Döwlet adam üçin, döwlet adam üçin bolýan bolsa, Döwletem, halgam döwlet üçin bolmaly, döwletem adam üçin, adamlaram halk üçin bolmaly. Emma nähili şonda bizde angize diýilýär garşy düşünje ýa pikir ýok. Şo pikir döredilenok. Aýtsaň aýdyp oturmaly käbir zatlar mümkin siziň damaryňa degsin. Ýönekeýje zatlar bar, şo meseleler çözülmeli, şo zatlara nukdaý nukdaý seretmeli. Mysal üçin köçede barýan, Aşgabadyň köçesinde ýa köçede maşynly gös-göni üstüňe gelýär. Ol indi bäriň ýurdy bilen deňeşdirip görseň, ýok, öňçe dämi pişhot, ýa-da pyýada barýan adam, ýa ogul oglan bolsun, ýa gyz bolsun, ýa çagaly bolsun, çagaly bolsun, tapawuty ýok. Birinji maşyn durmaly, ondan soň dämi ol neme, ol geçenden soň ol maşyn herekete döre, neme, döretmeli, hereket etmeli. Bir ýönekeje zat. Ýa-da biz häzirem dämi, näme diýeýin? Aýtmana diýmän zat ýok, köp, ýöne men öz hiç haçan öz watanymy, öz ilimi, öz döwletimi özüm ýepbekläp biljekgä. Ýepbeklemäne-de hakym ýok. Başarsam elimden gelen zatlary goşant zat goşaryn, elimden gelmeýän bolsa bolýa ümsüm oturaryn. Umuman hemmäňiziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Men häzir şu birinji gezek şu ýazgyny etdim, hany göreýin nähili bolup çykdy.